Assalamu alaikum aziz dostlar. Homi adaylarınız Hanol Media kanalına hoş geldiniz. Bilýän köpden bäri sizin üçin gyzykly videolar taýýarlamany wagtym bolmady. Sebäbi bir arzulam bardy. Bir şu ýylyň içinde 2020-nji ýylyň içinde plandan bir ýetmeli diýen maksatlarym bardy. Bilşiňiz ýaly 2020-nji ýylym köp kişi üçin elbetde bolup geçdi. Men üçinem şeýle bolmasyn diýip arzulama ýetmek üçin gat köp işledim. Arzulam näme? Sizin üçin has gowy videolar taýýarlap bilmek üçin kemçiliklerim bardy. Ýani kameradyr, odur budur almaly zatlarym bardy. Şolar almak üçin giýje gündüz işledim. İşläp näme aldym? DJI Mavic Mini drone. Nesip bolsa indi drone bilen has gyzykly videolar size düşürüp durmakçy. Men argument diňe bilen çäkil däl, ýene de gimbal zatlar hem almaly, gimbal we ýene ekstradan almaly kameralarym bar. Şonuň üçin men biraz köprek işlemeli. Ýöne soňu bilen işler dolup taşlap YouTube'a video düşürüp başlajak. Hatta ses sisteminden rahatlary alıp aýdymda çykarmany hem barlap görjek. Men bu drone alan wagtym almadymdan öň kulanyp gördüm. Öň işleýänlerimde bardy drone. Köp ulandyrtmaýa da başlamady kyskanç bolan üçin. Soň menim örkeleme aýtmaý şundan aljakman diýip. Soňunda aldım, alandan soň bir ulanyşy barady, bir YouTube'dan video gözledim. Türk dilinde, İngiliz dilinde o denir videolar tapmadım. Yani gönü ulanmany geçip gitdi. Nädip açmaly, näme etmeli şodatlar barady bilmeýärdim. Egerde araňyzda almak isleýänler badyr diýip men türkmençe bir giňişleýän drone bardy, video taýýarlaýyn diýdim. Taýýar bolsaňyz açılış videosyny düşürelim. Ben aslında bu drone'u biraz öňrek açdym, hatta bir sanak videolaram düşürdüm. Olar hem size görkezjek. Kıskaça drone içine nämeler gelýär, näme etmeli, şolar barada video size görkezjek. Yine birlik salam dostlar. Drone alan wagtyňyz gotus şeýle gelýär. İçine atjaňyz bir şeýle sumkajogy bar. Ondan soň içinde de bir şu gutu bar. Bu gutuda näme bar? Perwanelerini gorayan we şulardan bar. Yani DJI haýsyny alsaňyz, combo set alsaňyz goraýjy we bir dälde 3 sanak batarya bilelikde gelýär. Bahasy 200-300 TL tapawut etdi. Ýöne combo set alsaňyz 200-300 TL gymmat bolýar. Ýöne içinde bular perwaneler we goşmaça bataryalar sowat gelýär. Meselem şu bataryaň ýekini aljak bolsaňyz 450-400 TL berip gelýär. Ýani combo set alsaňyz has utuşly bolýaňyz. Köp uçurmak isleýän bolsaňyz, ay ýok maňa bir batarya bilen 1,5 saat uçursam ýetdi diýseňiz, ol başgaça görüň. Her batarýany 1,5 saatdan uçurup bilýäňiz. İçinde açylan wadyna şeýler gelýär. Bu ýerde bataryalar bar. Şu ýerden zaryad edilýär we başga wagt muny power bank ýalaga atyp ulanyp bilýäňiz. Şu ýerine basyp näçe bataryanyň galanlygy görüp bilýäňiz. Ondan soň içinde bataryaň zaryadçygy ve pultu bağlamak için 3 türlü Type-C, iPhone için ya da Samsunglar için pultu bağlamak için kablo. Ondan soň aldığınız bağladığınızda pultu şeýlerek gelýär. Men bunu alan wagtym öň, yani bu ýagdaýda ulanyp görmänim için bilmedim nädip açylýanyny, nädip ulanýanyny. Şeýlerek özümçe açyk gördüm.
Bunu açtım ýöne munyň nähili açylýandy barada YouTube'da video ýokdy. Men öň kullanymym başgaçarakdy. Soň bunu şeýdip çekip görýän zat eten hatda döwjekdim ýalňyşlyk bilen. Ondan soň özüm şunun ýalak açylýandyny gördüm. Yani munyň ýalak açylýandy barada video öň goýulmandygy üçin men size şeýler giňişleýän bir video taýýarlaýyn diýdim. Pult açdyňyz. Ondan soň kablony şu ýerindäki çatdaňyz. Ve bu ýeri aslında batarey hökmüne bulanıp bilýäňiz. Muňa çatdyňyz. Anteny şeýle istediňizçe dogurlap bilýäňiz. Soň bu ýerden hem dron. İlk şeýde perwanalar açylýar. Kanatlary. Uçurmazynyň hökman şu gimbalyň goraýjy gabyny aýyrmaly. Batareýa hem şu ýerden dakyp bolýar. Onuň üçin hem şu ýerden şu ýerde diş bar, şu dişni batareýany alýaňyz. Arka tarapyna çatyp şu ýerde de çip goýlanýar bar. Käbir dronlarda bunu açmak üçin şuna bir basýaňyz ve dowamly basyp durýaňyz. Käbir dronlarda bolsa açyp öçürme knopkasy, düğmesi batareýaň üstünde bolýar. Näder şunu açdyk. Pultuny açmak üçin hem şu düğme bir basýaňyz ve basyp durýaňyz. Telefony mesela meniň şuna maýdaýyn. Meniň pultu alan wagtym beýle videolar ýokdy ve öň görmedim. Pult şeýle ýagdaýda. Menem diýdim bu ýerdäki düğmesini goşmagyny unutupdyrlar diýip. Ýöne aslında o şu ýerde gizlendirýär eken. Şu ýerden alyp muny çatdaýaňyz. Beýle tarapdan alýaňyz. Telefonum şunun arasyna çatyp goýaňyz. Ýöne meniň telefonum biraz uly bolan üçin ol ara sygmaýar. Sygsa da amatly durmaýar. Şonuň üçin men muny şeýledip ulanýan. Ve DJI Fly'den programany skaçat etmeli bolýaňyz uçurmak üçin. Size bir gezek uçurup görkezin ve izinden özümün uçuran videolarımı görkezmekçi. İki knopkany, yani iki düğmeni bilelikde aşağı bassanız özü uçacağı. Bu yukarı aşağı, kaptalı, çepesağa, aylaya. Bu olsa öňe izi aşağı yukarı gitmenin knopkası. Näde şunu yukarı basan wagtym uçacağı.